73-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah vakfeyi boldy. Ramazana derekli, hatym derekli. Allah ta towfik bermekligi bilen indi ýamaşadan Suneni Tirmiziden Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek aýdan keplerini inşallah her gije Allahdan towfik berdiginden ýamaşadan şeýdip inşallah aýdyşarys. Öňki tertibimiz şu forumdy ki heftede 5 gije gürrüň bardy öz aramyzda. Şenbe, ýekşenbe, duşenbe, seşenbe we çarşenbe nämedi? Terjime-i Kurandy. Bu ýene inşallah taala şu forum maslahat bilen inşallah eger maslahat şo bolsa şony ederis ondan başga başga bir zat bolsa inşallah şu maslahatlar bilen inşallah ewe gideris. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh ştada hadis getiripdir. Ol nämäň hakynda? Hazreti Aişe radıyallahu anh hakynda hadis şuň hakynda ki biriniň yzyna keplemeklik Biriň yzyndan bir gürrüň aýtmaklyk näme hetde dogry, näme hetde dogry däldigiň hakynda, An Aişete radiyallahu anha kalet hakeýtu lin-nebiýi sallallahu aleýhi we sellem rejulen. Hazreti Aişe radiyallahu anha diýýär, men bir adamyň hakynda Pygamberimiziň ýanynda kepledim diýýär, falany şiforum, falany şeýtýär, falany beýtýär diýip. Ine şu biz öz aramyzda-da gürrüň etýäs-ä. Ýolda görenimizi aýtýas, toýda görenimizi aýtýas, ýasda edenini aýtýas. Bir adamyň hakynda Pygamberimiň ýanynda kepledim diýip. Pygamberimiz aýtdy, "Mä ýesurruni enni hakeýtu rajulan we enne li keza we keza." Men bir adam hakynda dünýeden şu forum, şu forumda maňa nygmat berilse-de, men bir adam hakynda keplemeklik meni hoş etmeýär diýdi. Ýani bir adamyň yzyndan men keplemekligi falan etdi, beýtdi, şeýtdi diýmeklik hakynda men aslan muny söýmeýän diýipdir. Kalet fekultu ya Resulallah inne Safiyyete imraatun ve kalet biyediha hakaza. Hazreti Ayşe radıyallahu anh ya Resulallah siz Safiye var. Safiye, Safiye binti Huyey. Peygamber Hudaý selamyň dinarlarynyň biri. Küle boýrakmyşdyk. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diýe men ya Resulallah diýdim diýe Safiye bir dinarly ki şiforum diýdim diýe. Eli bilen işaret etipdir. Külece diýipdir da. وقالت هكذا كان نعم قصيرة فقال لقد مزجت بكلمة لو مزج بها ماء البحر Onda ya Ayşe sen şeýle bir kep kepledin ki sen eger şuny derýaň suwuna gaçdyrsaň derýaň hemmesini bedbu eder diýdi. Porsydar diýdi. Derýaň suwuny behem gurar diýdi. Bir kep kepläpdir. Pygamberimiziň zenanlarynyň yzyndan ýene bir horum şony şahsyýetini kemeldipdir-de. Şony bir forum bir kiçeldipdir. Safiýa şu forum zenany küle boýulja, küleje diýipdir-de. Pygamber oňa ýüzlenip näme diýýär, sen bir kebi keplediň, şu kep şygadar bir teleke kep, şygadar bir Hudaý Tagalaň bir söýmeýän zady, keşi eger seň şu aýdan kefiňi derýa-da oklansa, o-da bir jismi bir zat bolup-da, zahyr bolup derýa eser goýmaly bolsa, Külli derýaň şo durşuna suwuny porsydordy diýip aýtdy diýip. Onsoň ulamalar şu hadysyň mebnasy bilen bir şey zatlaryň üstünde gürrüň edipdirler. Ki bize-de çyndan bir gerek gürrüň. Hop, Pygamberimiz o deştadan bir adamyň yzyndan bir zat keplemeklik dünýede maňa şu forum, şu forum nygmat bola-bola men kepläsim gelenak diýip. Onda bir adamlaryň yzyndan keplemeklik onda äslen dogry däl onda. Keplemeli bolýar sen. Seň zenanaň-da seň ýanyňa gelip, o falany beý diýdi, falany şeý diýdi diýýär. Özüň ynjyp biriniň ýanynda şeý diýip aýtýarsyň. Oň şu näme hetde dogry, näme hetde dogry däl, inşallah şu gije şoň hakynda men Allahdan towfyk berdiginden, başardygymdan şu gürrüňi açyklaýyn. Gybat etmeklik, gybat bir haram zat. Her bir musulman muny bilýär, gybat haram zat. El-gybetu eşeddu minez-zina diýipdir Pygamber aleyhisselam. Gybat zynadan teleke diýdi diýýär. Ýani bir adamyň iffete pak damanyny zire sal salmaklykdan da we şol adama bagyşlaň binamys kelemände şoňa jamaada at dakylmaklykdan da Şu gybat etmeklik şondan-da tedeke diýdi. O näme diýip? Zahyr ulamalar şuny mana berýärler, Manaýy zahyry şi ki, hop, nauzubilla bir adam şu fähşa mubtela bolsa, özi bilýär, o tarap bilýär. Umumy ol günä aşkar edilmeýär. Her kimde nauzubilla şol işe mubtela boljak bolsa basyrgylan basyrgyrak şo zatlaryň yzyna gitýär. We fakat özleri bilýär, başga adam bilýän zady ýok ony. Emma bir adam gybat etse, o zynadan telekeligi ne yaparym? Çünki bir bir adamyň abraýyny, heýsiýetini, şahsyýetini, jamada mugyýetini hemme zady zile sual salyp, uly iliň arasynda näme etip goýberýär şony? Ryswa etip goýberýär. Şo taýdan şu zynadan teleke diýlipdir. Onsoň ýene gürrüň ştada hop, gybat etmeklik bir näçe ýerde gybat diýip näme diýerler? Pygamberimiz şunu sorapdyr, ýa Resulullah diýipdirler. Şeýle şeýle biz bir adam indi bir kep keplaýas. Onsoň şo näme form bolar? Ony pyýasan gybat bolýar diýdi. Onda ýa Resulullah eger aýtýan adamy şonda bar bolsa näme diýipdir? Çyndan şo şeýle. Onda eger aýtýan adyň bar bolsa gybat, eger aýtýan adyň şonda bolmasa, o näme diýdi? Kim aýdyp bilýär? Töhmet bolýar diýdi. Pes onda falanyň hakynda gürrüň etdi, han baba sen gybatyny etme diýende ýok. Gybaty däl, sypaty şoň diýmekligi şu bir gaty bir ýalňyş gep ýaly. Men ýok zat aýdamak, bar zat aýtýan diýýär. Sen şu bar zat aýtsaň gybat şo. Indi ýok zat aýtsaň näme bolýar? Ýok zat aýtsaň töhmet bolýar. Ýalan töhmet agyr bolar asmandan diýipdir. Bu şo bir tereke zat. Ýöne ulamalar şunuň gürrüň edipdirler. Aýtjak metlebim Şafii mezhebiň kitabyndan iki kitap adres bereýin. We Hanefi mezhebiň kitabyndan bir kitap adres bereýin. Muariful Kur'an Hanefi mezhebiň kitaby. Mufti Şafii rahmetullahi aleyh biziň ussatlarymyzyň ussady. Onsoň ol Sure Hujuratda 27-nji paraň ahyrragyndaky sura, şoň 12-nji aýatynda nirde gybat etmek dogry, nirde bir adamyň yzyna keplemek dogry şunuň gürrüň edipdirler. We Ihya Ulumuddin bu Imam Şafii rahmetullahi mezhebinden Imam Gazali rahmetullahi aleyh 1086-njy sefesinde Ihya Ulumuddinde Kitab Afatul Lisanynda gelipdir. We Riýazus Salihin bir de Şafii mezheb Allama Nebewi rahmetullahi aleyh Garny Heftunyň ulamalaryndan 390-njy sefesinde Kitabul Umuril Menhiýun Anh diýip ştada Babu ma Beýanu ma yubahu minel gyba Nirde gybat etmeklige ejaza bar, nirde bir adamyň yzyndan gürrüň etmeklige ejaza bar, şuňsuny ulamalar gürrüň edipdirler. We şuny bize bilmeklik çyndan gerek. Awal başdan bir bir saňa zulum edipdir. Seň hakyňy iýipdir. Seň malyňy alypdyr. Onsoň sen gitýärsiň bir hakymyň ýanyna, gazyň ýanyna. Ýa bir hulasa bir näme diýerler bir iliň arasynda şu wagt bir zat gurdular. Şuraý hal-ihtilafyň ýanyna barýaň. O falany şeýdipdir, şeýle şeýle diýip, şol adamyň yzyndan kepleýärsiň. Baryp şikaýatyňy arz etmeklik, hala ahunyň ýanynda bolsun. Bir adamyň ýanyna baryp keplemeklik bir adamyň yzyndan. Ke sen şondan şahan tamam mahkeş saňa hakyňy alyp bersin. Düşündirip bilýärmi? Bir adamyň ýanyna, bir adamyň yzyndan keplemeklik, ke sen şonuň ýanyna baryp şundan şim aýtýarsyň ki, şo saňa hakyny alyp bersin, saňa, saňa hakyňy alyp bersin. Pes şu muratda munuň irady ýok ýani. Bu bir murat. Ikilenji muruň şi, bir teleke ýagdaý görýärsiň köçede, öz dogan-gardaşyň arasynda, familiň arasynda, oba arada. Onsoň sen şuny islah etjek bolýarsyň. Falan ýerde hamana gumarhana bar, falan ýerde falan zat bar, falan ýerde falany bar, falany şeýdip gezip ýör, arak satyp gezip ýör, tirek satyp gezip ýör, falan satyp gezip ýör. Bir iş edip gezip ýör ki, küllen günäkärçilik. Görseň, ýa özüne zerer berip gezip ýör, Ýa görseň jamaat eder bir kesbi. Sen hem säýi kuş etýärsiň şada şu adamy ki özüni zerer berip kesipýä, ýa jamaat zerer berip kesipýä, ýa hanawadyny zerer berip kesipýä, şony islah etjek bolýarsyň. Otam ol bir adamlaň ýanyna baryp ki şoň kepler şoň hakynda ötjek we şu muşkili hal edip biljek, şoň ýanyna baryp o-da falan şeýdip gezipýä, şeýdip gezipýä, şeýdip gezipýä, şoň yzyny keplemeklik, şoň ki sen gasdyň islah etmeklik, Ştada şoň bar ahim, gybat hesap boljak ýa belki näme boljak, sogap-da boljak ýani bize. Ştada sen bir haýyr iş etjek bolýarsyň, bir haýra sebäp boljak bolýarsyň. Şo taýda şo saňa sogap bolup düşýär. Ikinji murat boldy. Üçünji murat şu bolýar ki, sen barýarsyň muftiň ýanyna, gazyň ýanyna. Arz hal etýärsiň, bu şo üçünji awalka meňzeş. Öz surat meseläňi ýazýarsyň, falany maňa şeýle şeýle şeýtdi, şu forma etdi, şu forma etdi, sen imza etýärsiň, barmakda basýarsyň. Zahyran bir adamyň gyýbatyny edip dursuň. Emma hakykatda näme etýärsiň? Fetwa dileýärsiň, şuň hakynda höküm näme? Näme etmeli? Hak kime ýetýär? Maňa fetwa kesip beriň diýipdi Barahym. Şu suratynda bir musulmanyň yzyndan gürrüň edip, ony ýazyp beripdi Barahym, imza edipdi Barahym. Şu suratynda höküm şeriýa almaklyk. Munda-da bir irat ýok. Dördünji murat bar, jamaada bu-da bar zat ki, bir adam bar ki, külen günä edip gezip ýör. Külen şerigata ters bolup gezip ýör. We belki şerigata tersligi jaýynda şerigata ters zatlary jamaada ýoň edip gezip ýör. Bedgat ýaýradyp gezip ýör. Şerigatda ýok zatlary bar diýip gezip ýör. Şol adamlaň yzyndan keplemeklik köwede falany şeýdip gezip ýör. Şoň şeýtmesi dogry däl, şu zady halaf sünnet, şu zat falan zat diýip höküm etdi barang şoň hakynda yzyna gürrüň etmeklik munda-da bir irat ýok ýani. Şu zadyny siz eşitýändirsiňiz ki bedgaty ýaýradyp beren adamyň yzyndan gürrüň etmekligiň hiç bir irady ýok ýani. O-da nämeden üçin? Serfen şoň bedgatyny märif etmek üçin. Ol bir garaz şahsymyz ýok biz o bilen. Ony çörek kurş etdi aýlanyp beremzak. Fakat Serfen aga şeýle falanyň ýany men falanyň ýany men falanyň jelesesine barýan. Ony sen dost dur bärik göze şol şeýle şeýle öten akymda öňki aşynda biri geldi maňa falany falany öwlüýä diýýär-de oňa degip bolmar diýýär-de. O men oňa gürrüň burna gürrüňden gürrüň geçdi men sen şoňa näme öwlüýä diýiň diýip aýtýaň diýdim. Sen şo falany sen öwlüýä diýip aýtýaň oň äkidi köplenç öýlerde bar haram äkidi öýünde satylyp dur. He? Haram äkidi öýünde satylyp duran adama sen näme weli diýip aýtjak diýdim. Sen bir ýaşuly adam sen gadym zamandan eşitjeňak meger Ki her bir öýde ekiz bolsa şol öýde namaz okymak dogry däl. Şol öýe rahmet perişde girmeýär diýip eşitseňakmy? Sen indi şol rahmet perişde girmeýän öýe, haram bolup duran öýe, namaz okymaklyk haram bolup duran öýe, sen oňa gelip weli diýmekligiň, Hudaýyň dosty diýmekligiň, sen munyň, munyň jaýy angoşt men, sen muny beý diýip aýtma diýip aýtdym. Şeýle suratynda aýtmaklyga ejaza bar. Bäşinji gürrüň şi ki, bir adam o barada owal bir iş edipdir. Hamana şo atly adamdan obada bar ahim 8 däne bar, 9 däne bar. Ha şu ady ýol mysal ýanymyzda biziň şeýle de muhy bar. Haýsy muhy? Oňa sen şeýle bir zat diýmeli sen. Muhy men adyny tutup bermäýin indi. Sen şu hetmin bir zat muhy diýmeli. Ýoham tanýan akla şony. Awal bir iş edipdir şo bilýäň. Oňa şu muhy falan diýmeseň tanýan akla. Onam şo taýda şon ýalak ýerdeki şon çäre ýok. Şonda bar hem şony şeýdip-de bar hem tanytmaklyga ejaza bar. Lakabyny aýtma bolýar-da. Ha, elbetde ýok. Teleke lakapda bolsa çäre ýok-da sen tanýan akla. Elbetde säý etmeli ştada, ehtiyat etmeli, dädesiniň adyny aýdamaly. Haýsy muhy? Falan muhy. Haýsy falan? Falan falan. Ol hem bir gawda adyň üstünde Bidir zadyň üstünde lakap galypdyr, şony sen aýtmasaň tanýan aklan, ştada sen şoň dädesiniň adyny aýtsaň, hatda lemkan familiýany aýtsaň, has tanymasa-la, çäre ýok, şony aýtmaklyga näme? Ejaza bar. We altylanjysy şu ki, bir şey adamlar bar, aşykara jamaada günä edip gezip ýörler. Aşykara arak içýär. Aşykara bar hem jamaada bar hem günäleri am aýlandyryp bar hem özi edip gezip ýör. Warak gurýar, fasol oýnaýar, bir zat etýär. Şol adamlaryň da yzynda falany, eý falany el çeksene, falanyň öz bolup bilen günşi. Şu forum aşykara din diýýän iş bolmany. Günäkärçilik edip jamaada äf-äşgär günä edip beren adamlaryň yzynda keplemeklikde şunda-da bir irat ýok. Otam şu taýdan şuň hakynda beter habardar bolmaly. Kewada Pygamber Hudaý sallam şada näme diýýär? Ki ýa Aýşa diýdi, eger sen şu aýdan kefiňi bir gyýbat, ki ýaňky zatlar ýok, biriniň ýanyna baryp şikaýat etmeklik ýok. Bir teleke zady dogurlamaklyk, teleke adam dogurlamaklyk, o jüre gürrüň ýok. Bir fetwa dilemeden çynym baryp bir adam yzyna keplemeklik däl. Bir adamy jamaada bedgat ýaýratyp kesip, adamlar ondan gaçyrmadan çürim däl. Ýa bedgat ýaýratmak diýip, onuň kulaberdar bar bir şey adamlar bilans bir. Oňam sen görýäň falany falany bilen gezip ýa. Oňam oňa aýtýaň falany bärik gel, gardaş habardar bol. Ha, şu falany bilen gezip ýa, şuň o şije şije muratlar bar ha. Bu jire muratda däl. Ýa bir ýa kaýçym bir lakaba maruf bolup, şol lakaba aýtmasaň tanyp bolmajak adam da däl. Ýa äşgär iliň hany günä edip barahym bir hiç bir paýhassyz edip beren adam-da däl. Hemin tory bir musulmanyň yzyndan gürrüň etmeklik, zat etmeklik Pygamber Hudaý Hazreti Aýşa näme diýdi? Eger sen şu aýdan kefiňi şehbagym gyýbat bolup çykyp duran kep bir derýada oklansa, şu derýany şu gadar bir nuhusaty bar, şu gadar bir teleke ki derýaň suwunda porsytjak diýipdir. Allah tebarek we taala şony Kuranda yuhibbu en ye'kula aýa siziň biriňiz gawurýarmy? Eýuhibbu ahadukum en ýe'kule lahme ahihi meýten? Gyýbaty pygamber Allah tebarek we taala Rabbimiz şor diýipdir, bir adam şa seň mana doganyň ölüp ýaty. Ýa garny bir doganyň we ölüp ýaty şada. Muny jynadan ýuwupdyrla, goýupdyrla. Bir adam şygadar bir gaty ýürek, bir din diýanatdan çykan şu adamda ýok diýip baş doganynyň etini budundan, hulasa otasyndan, ýanbaşragyndan kesip alypdy barahym. Adam har bolup et iýmeklik Gyýbaty Alla tebarek we taala şu ölüp ýatan doganyň etini iýen ýalak diýipdir barahym şoň hakynda näme edipdir Alla da teşbih edipdir. Otam şu taýdan inşallah seý edeýli şoňa höre habardar bolaýly. O bäzem bolýar jamaada sen mubtala bolýaň bir ýamanlaman durýar. O bagan aýyp duran gyýbat. Ýaňky altyn ordaň hiç biri gaýsy däl. Oňa sen şu taýda Indi sen şuny täýit etmelilerden. Şony täýit etmelilerden. O maňa özüme peş geldi. Dost oglanlaryň biriniň yzyndan gürrüň etmän durdy hem biri. Men diýdim, dost, gürrüň bolsa git öz ýanyna. Hüjresi bar, zady bar. Git öz ýanyna özüne aýt. Men seň aýtýan haklygyny näbileýin, nahaklygyny näbileýin. O şony täýit etmelilerden. Mümkin bolsa turup gaýtmaly, mümkin bolmasa-da şonuň tarapyndan manahym çykmaly bolýar. Şoň musulmanyň musulmana umuman aýdylýar bäş haky bar diýýär. Musulmanyň musulmana alty haky bar. Şo hakyň biri näme? Bir musulman doganyň yzyndan keplenip durka we sen-de bilýäň şo nahak, şondan defa etmeklik. Şo musulmanyň musulmana näme? Haklarynyň biri. Allah tebarek we teala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.